Sound white boy. Salowmaleýkim. Hawa agam, geliberiň. Sowuk döner bar. Oo, bar. A, uý, ýok agam, bärde gyzgyn döner bar, bärde garadamak döner. Ýok ha. Ýok. Içerde ýok ha. Allajan şu mada çenli men sowuk döner soraýan görmedim. Her hili adam bar. Bärde gyzgyn döner bar diňe. Agzaly bar. Gowumy näle ol? Aga sowuk döner bar. Ýok. Ýok. Sowuk döner ýok. Satylanok agam, satylanok. Bolýar, sag bol. Bolýar. Näme do? Bigarmy? Sowuk döner sordy. Diňe şoluk, diňe şo klendo. Näme adam o işlemäne berenok o maňa. Al galoma. Galoma. Sowuk döner bar. Ýok, sowuk döner ýok. Bizde satylanok. Hiç kim. Hiç kim. Ýok. Daway al. Bolýar, sag bol. Вообще-то, şoňa sowuk döner ýasap bereýinmi? Klient wsegda praw diýer. Häli ertir geleni, häzir saňa sowujak dönerjikden ýasap bererin. Salowmaleýkim. Waleýkim salam. Nä gowmy? Gowy, gowy. Özi ýapylýandyr, çalaja çekseň. Baby, meňki. Sowuk dönermi? Sowuk döner. Ba, ba, agamjan, ýörite saňa zat edip oturyşlardyr. Ýörite sowuk döner seň üçin. Gürleme hiç zat, seň üçin. Agamjan, ýörite siz üçin garadamak dönerden buzly döner. Baş üstüne. Sowuk döner ha. Buzly döner. Hakykatdan sowuk döner ha. Jan agam, sowuk döner. Baranda gyzyryp gel-le iýeýin-le. Bar-da. Öý sen samsykmaý-ow!